Türkmenabada goýan uçarlaryň ýolagçylarynyň koronavirus bilen baglylykda gyzygyny barlanýar. Gyzygyny bolanlar we olaryň ýanyndaky ýolagçylar destine karantina uğradylýar. Bu barada Azatlyk radiosynyň Türkmenistandaky habarçylary habar berýärler. Daşary ýurtlardan Aşgabatda gatnaýan reýsleriň äklisi soňky günlerde Türkmenabada geçirilipdi. Käbirleri doly ýatyrylypdy. Habarçylarymyz Türkmenabadyň aeroportunda bolýan ýagdaýlaryň käbir jekmejeklerini anykladylar. Olaryň sözlerine görä, şu günler aeroportda koronavirus anyklamak boýunça barlyklar ýolagçylaryň gyzygyny barlamakdan ibaret bolup, gyzygyny tapylan ýolagçylar karantina uğradylýar. Habarçylarymyz şeýle maglumatlary berýärler. 6 martda anny Moskwadan gelen türkmen uçary Türkmenabada gelip gondy. 4 adamda 37,12 gyzgyn tapyldy we ýolagçylaryň ählitini yerli ýokunç keseller hatsahanasyna iýerdiler. 7 martda şenbe güni Moskwadan 23:50-de gelen türkmen reýsi hem Türkmenabada geldi. Ähli ýolagçylaryň gyzgyny gradusny goýup ölçediler. Olaryň gyzgyny Moskwada hem 3 kedek barlapdylar. Uçaryň howada bolan wagtynda hem 3 kedek barladylar. Soň gece saat 2-de olar şol bir uçar bilen Aşgabatda gitdiler. Olaryň ählisiniň gyzgyny kadrlady. 7 martda Türkmenabada Türkiýeli we Belarusly reýsleri hem gelipdi. Olar ýatyrylýan çatas boş gatnapdy. Türkmenistanyň raýatlary ol ýere goý berilmändi, emma ol ýerden getirilýärdi. Aşgabatda direkt Türkmenabada uğradylan reýsler ýolagçylaryň sagdyn bolan ýagdaýynda şol ýerde saklandy, emma soňra şol bir uçar bilen Aşgabatda alınıp baryldy. 9 martda öýlen saat 17:30 töwereginde Moskwadan Türkmenabada baran türkmen howa ýollarynyň uçary şol ýerde ençime sagatlap saklandy. Aeroportda koronavirus anyklamak boýunça barlyklara tedabar edilen bu uçaryň ýolagçylaryna diňe ertesi Aşgabatda uğradyljakdygy ma'lum edildi. Bu arada Azatlyk radiosynyň Türkmenistandaky habarçylary 9 we 10 martda habar berdiler. 6 martda İstanbuldan Aşgabatda uçan 322-nji reýsiň ýolagçysy Azatlyk radiosy bilen habarlaşyp öz başdan geçirenlerini gurrun berdi. Meniň bilýädim İstanbuldan Aşgabatda diýip Türk howa ýollarynyň uçary 6 martda Erden Lewapda gondy. Uçaryň içinde 30-40 adam bardy. Şol sanda diplomatlar käbirlerini geçirdiler, käbirlerini geçirmediler. Käbirlerini aeroportyň işgärleri hem lokmanlar daşyny gabap gıýkylyklap zor bilen alyp gitdiler. Geçirilmedek ýolagçylary uçara mündürdiler we ýygyna Türkiýe uğratdylar diýip Azatlyk radiosynyň efirde adynyň tutulmazlyk şerti bilen töketdeş bolan Türkmenistanly gurrun berdi we ol özüniň indi Türkiýede galýanlygyny aýtdy. Azatlyk radiosynyň habarçylarynyň sözlerine görä häzirki wagtda Türkmenabadyň aeroportunda barlygdan geçirilýän ýolagçylaryň el goşlaryndan azyk önümlerini dermanlar alýarlar. Şeýle-de duty free salgysyz dükanlardan satyn alynan içkileri, atyrlary we kosmetikany alyp galýarlar. Şol bir wagtda ýolagçylaryň arasynda gorkartýar. Moskwanyň Domodedow aeroportunda gartaşan adamlar ilkinji nowatda ýananlar öz ýaşy sebäpli dirilýärdi. Olar gyzgynlary ýokurlanmaz ýaly özlerini biraz sowatmagy synanýardy. Özlerini ýelpýärdi, soğuk aýna maňlaýlaryny diýerýärdi diýip habarçylarymyzyň ýene biri gurrun berdi. Bu maglumatyň doly görnüşini Azatlyk radiosynyň azathabar.com web saýtymyzdan hem diňläp hem de okap bilersiňiz. Aşgabatyň bankomatlaryna nagd pul tapdyrmaýar. Türkiýede türkmen viza kartlary işlemeýär. Gazagystanaky türkmen talipleri Western Union arkaly ýurtdan pul alyp bilmeýär. Türkmenistanda ykdysady kynçylyklar dowam edýän mahal Azatlyk radiosynyň habarçylary we çeşmeleri ýurt içinde we ýurtdaşyny türkmen raýatlarynyň puluna atlaşdyrmak bilen bagly problemalar barada habar berýärler. Aşgabatly habarçymyz 10 martda paýtagtyň bankomatlaryna nagd pulun tapdyrmaýanlygyny habar berdi. Ol paýtagtyň köp adamly bankomatlaryna nagd üpdünçüligi bilen bagly ýagdaýlary öwrendi. Şu 10 martda jygyrlyk bazarynaky bankomatlarda uly nowat boldy we nowata garaşýan adamlaryň köpüsi pulunu atlaşdyryp bilmedi. Bu hem bankomatlaryň aglabasyna pul bolmady. Hatta Türkmenistanyň döwlet daşary ykdysady iş bankynyň bankomatlaryna da pul bolmady diýip habarçy aýtdy. Ozorlar beýleki ýerlerde pul bolmadyk ýagdaýlaryna da döwlet daşary ykdysady iş bankynyň bankomatlaryna pul bolýardy diýip ol maglumatynyň üstüni ýetirdi. Ol bir tanşynyň berkarar sewda we din çalyş merkezine ýerleşýän bankomatlardan pulunu atlaşdyrmagy başaranyny aýtdy. Habarçynyň anyklanan pulsuz bankomatlarynyň sanyny garaşsyzlygyň 15 ýyllygy sewda merkezine ýerleşýän bankomatlar hem girýär.
Türkmenistanyň ýurdun içine hatda paýtagat Aşgabatda nagt ýetmeçiligi dowam edýän mahaly, ýurdun daşyna da raýatlar türkmen banklarynyň alan viza kartlarynyň üstü bilen pul nagdlaşdyrmakda kösenýänliklerini aýdarlar. 7 martda Azatlyk radiosu bilen Türkiýeden habarlaşan bir türkmenistanly öz ýany bilen Türkmenistanyň getiren 2 sany viza kart arkaly pul nagdlaşdyryp bilmeýänligini, bulardan daşgary Türkmenistanly bir tanşynyň hem kartynyň işlemegi bet edenligini habar berdi. 5 martdan bäri kartlar işläni okduýup gurrundeşimiz aýtdy. Türkmenistana hereket edýän valyutanyň gara bazaryna dollaryň narhy onuň döwlet tarapyndan 3,5 manat meşberine kesgitlenen resmi narhyndan 5,5 esse gymmatdyr. Soňky 3 ýyl olay wagt bäri ýurt raýatlary Türkmenistana bank kartlarynyň ýerli pul birligine goýan goýumlaryny daşary ýurtlarda valyuta çalyşmagy ýykyn edýärler. Türkiýedäki gurrundeşimiz viza kartlary bilen bagly 5 martdan bäri dowam edýän problemanyň daşary ýurtlarda bilim alýan studentlere degişli dünýäde däldigini, şeýle bu ýagdaýyň köpçülikligini häsiýetli dünýäde däldigini özüniň bilmeýänligini habar berdi. Daşary ýurtlarda bilim alýan studentler okuyan ýokary hujaýlaryndan eger olar döwlet tarapyndan ikrar edilen bolsa, degişli resmi namalar görkezden ýagdaýyny olary türkmen banklary tarapyndan kesgitlenen meşberde belenen tertipde resmi kursdan Türkmenistanyň valyuta ugrudylmagyna ruhsat berilýär. Ýöne Gazagystanda okuyan türkmen studentleri Western Union arkaly Türkmenistanyň pul alyp bilmeýänliklerini 9 martda Azatlyk radiosyna habar berdiler. Türkmenistanda bağ ekmek çäresiniň nowatdaky tapgyryna heniz resmi derejede girişilmese-de Lebap vilayetinde bu işler eýýän başlandy. Azatlyk radiosynyň bu barada habar berýän Lebaply habarçysy bağ nahallaryny oturtmak çärelerini edara kärhanalaryň işgärleriniň gatnaşmagy ýa-da özlerine derek hakyny adam tutmagy mejbur edilýändigini aýdýar. Lebapda bağ ekmek çäresi şu aýyň ilkinji günlerinde başlandy. Bu çäre vilayetiň büdjet işgärleriniň tas ählisi şolsanda zawod fabrikleriň işgärleri halyçy aýalgydylar. Molimler we lukmanlar gatnaşdyrylýar. Olar ýa çäre gatnaşmaly ýa-da özlerine derek hakyny işçi tutmaly bolýarlar. Üstesine de olar öz işini berja etmeli bolýarlar diýip gidlilik şertinde söhbetdeş olan habarçy 10 martda gurrun berdi. Habarçy büdjet işgärleriniň bu işçiler üçin günde 20-30 manat tölemeli bolýandygyny we olaryň bu çärelerden ören nägiledigini aýdýar. Şol bir wagtda habarçy olaryň işden çykarylmakdan alad edip bu barada edara ýolbaşçylaryna garşylyk görkezmeýändigini hem belleýär. Aýdylmagyna görä bağ ekmek çäresi diňe büdjet işgärlerine däl, eýse mektep okuwçylaryna hem öz täsirini ýetirýär. Şu günler vilayetiň orta mektepleriniň ýolbaşçylary okuwçylardan 2-5 aralygynda arça agagyny ýa-da miweli baglaryň nahallaryny getirmegi talap edýärler. Bir sany miweli bagyň, ýagny eriň bahasy 15, üljäniňki 60 manada deň. Arça 60, tut 5, derek 10 manatdan bahalanýar. Muňa maddi ýagdaý ýetmeýän hojalyklar köp. Şol sebäpli maşalada dawa jenjel hem dörýär. Soňky döwürde okuwçylaryň köçelerdäki baglary ogurlap, mekteplere alyp barýan halatlary hem köpeldi diýip habarçy mektep molimleriniň we enatalaryň ençemesine salgylanyp gurrun berdi. Azatlyk radiosu ýokarda aýdylan ýagdaýlar barada Lebap vilayet häkimliginden kommentari alyp bilmedi. Ýöne bu maglumatlar Lebapda edara kärhanalaryň işgärlerinden bağ ekmek çäresi üçin 70 manatdan 100 manada çenli pul ýygnalandygy baradaky habarlardan 3 hepde soňa gabat geldi. Belläp geçdik Türkmenistanda her ýylyň 21-22 martynda Nowruz bayramy bellenilip, bu günler resmi taýdan dinç günler diýilip elan edilýär. Ýöne muňa garamazdan bu günlerde ýurdun vilayetlerinde we paýtaxt Aşgabatda edara kärhanalaryň işgärleri we ýokary okuw jaýlarynyň studentleri ýowara çykarylýar we bağ nahallaryny oturtmaga mejbur edilýär. Bu habarlaryň fonunda Azatlyk radiosynyň habarçylary we yerli synçylaryň ençemesi büdjet işgärleriniň studentleriň we okuwçylaryň hasabyna satyn alynýan bağ nahallarynyň aglaba böleginiň iýdegsizlikden guraýandygy barada indi ençeme ýyl bäri habar berip gelýärler. Iň gynandyrjy ýagdaý ekilýän baglaryň aglabasy düýp tutman guraýar. Hakykatda garaşsyzlygyň ilkinji ýyllaryndan bäri her ýyl millionlap bağ ekilen bolsa, Türkmenistan häzir Şwitsariýa bolmaly diýip Lebaply bagban Azatlygyň habarçysyna aýtdy.